Ondan hemmesini üýşürmek üçin ýanky Bäpýersine aýtmaly aýdymyny onuň 5 vilayatdan jemlenen çagalar bular iýdirmeli, çirmeli, garap hersiniň kim bilen çykjagyny saýlamaly, aýdym saýlamaly, kynmaly. Kıyınlarla over olun kömçelenme menaşın. Telefon ya televizor açıp mı dönüyor? Nuran yal derlerce düşünüyor mu? Zahmet be. Ya ne mi tuğanı? Burada sonra inna yürüyün aytman alay. Ha. Müm dönüyor ne? Umuman oğlun baha verişini ne ayl adalet doğruyan mı ya? Bir aytacak koyacak atlan. Bağım edemcan aytson bana vacip var. Vay yok, sen doğru etliyorsun da doğru aktarıyorsun da sen. Son kabul ediyen mi? Doğru hesap ediyen mi? Doğru son hava. Sen beni sen edeceğim ben kudayım da sen. Yok doğru son. Ey bolya düşünür aytyan da doğru sen ne metip onun sana kayıl bolya olur bolya olsun. Öyle mi? Dinlertasından dinleten bilir ya da olur. Ey bolya cemzan. İşte bilmelilay. Kâvat dar. Herkim bir zat yazyanın. Yok. Allah ve köpçülüğe var. Allah razı olsun. İyilim münüm olmasa ayım doğmasın. 90% kovuyu sağ olsunlar. Alkışa ediyorlar. Aynen içinde cıttı pıttı. Bağda ecesin ekkâl oku görünür. Yok kovuyu doğru altarıyorsun ha sen. Onun bir zat yazyan uzakın fikirlenk gezyanlar o men hakikaten hem şeyle mıkramaya yalmıştım mıkram deyip. Yok ne yan cevap bolluk suat ne. Öyle mi? Umum gov devam edemizden gidip karşımız. Gov. Bolya. Ya sen ne emediyen? Ay ya sen ne okulur ya la gov düşünür ya da yiyip. Öyle mi? Oğlum düşünür ya yoksa. Ay ne oğlum yok diyor ya da. Kerim ne arıyordun Kerim? Temrattır dedin mi? Ol ne mi? Ay yoksundan yartıptır. Men toyumdaydım aytıp giden ne gördün da sen o vat ne mun. Horattı da murtluğun. Kanamatın men abi. Ay çağırdı ne vakit geçip duracağım sen yerim. Oğlum ya sepli vatırlındı. Kerim canım. Evet oğlum gözlemedim. Ola bu niyet etken ha. Ay Kerim halifa javlar köpörün abla. Halifa görün abla. Olur. Oyun kunemeler görünna könülür. Görün. Mena diyan Kerim halifa diyan urmana da vardır ağam halifamsın. Katalım senden. Toyumda hizmet ettin diyan. Ayaktadır. Hizmettedin ağam diyan Kerim. Ay buun hali aydım dinlep ağlaştı oňudan izden. Vay tebe yaptın ne oldu? Evet aydım işledim yapıyorum ben sana dinleden canım. Düğünün onu işledim. Söyledim. Başka da TikTok'ta samı power kızı bir yaşok sana boş-boştura. Ey şu yaşul sağ olsun ömrü dokkum tapacağım tevam. Gittin mi? Bilemem iyiden ne bilemem yok ben TikTok'ta yazıştım. O telefonum var. Ben yaşlıyım tapanım takla sağ olsun. Biraz aladık ama yazgılanma alayına işte 3 yol deyip gepleşip saati. Yadiyaları şahı son bir Allah'ın bağışlamanı bir goşkusunu aydım ettim sonu. Saati gepleşinin arasında men aytmalı son. Evet. Öyle. Doğru hayta ver onu. Gara en pikirin Allah'ı bana hem bir kalın doğru aynı. Yok su erekten raga tuğ çıkıttır. Bolya goğunun yeterim ol koyacağım. Dilege de olun namallandı. Hay dileyen. Bari oğumsun, tercimsin. Mana 5 saatın okuma kolunu dedim tutar. Bolya kımay yani. Sen tutar şeydi. Yo o vaat gözünü operasyondan doğrunu dağın bolman egilmek bolunu var sana. Men aytdım egilmen oturup oka verdi. Şimdi ne bir kay geçti. Jönden goğdura gözün ağrı zat bağmı?
Yok, yönüsün ya, hova tasarıp çıktan bilir ya, gözüm çek O soğuktan aya yönü gayret et soğuktan aya o soğuk çek yerken. O tek dol gatı näzik zatdaja göz az goraýda az tom düşýän çala. Sondan ayan. Ona malan arkaýyn okka berejinni. Ha, bolýar. Var. Bolýar. Bora jemjan wagtyň almaýyn. O dämem şu altyklanyň öýçe o gara gomşy. Nüwe pata dangetja baslanyň oğly piyasakda bolan. Şäherde näme bar? Nimet ýerden biträz galatda. Açan. Sun. Ondan her ýetdi ya. Bun alat ýazgyn maramen. Ondan. Sana maňa da gelýär diýen men bar başgaýda ine sen taýýar bolýar. Gidaýje gonuň açylar köpçüli ötüp görüň öýde ýüregini tamamlara ötüp geldiňmi? O mamaňlara ötüp geldim. Bolçulukmy? O targyda ýatyp gaýtdym ataýda. Ataň öýünde. Atam öýünde bardım. Aýaňryk annalara bardym, annada klasda skylaryny sagyrypdyr. Ay bo. Ay bir neme boldular. Ay gaýwatdylar. Gatta gaýwatdylar. Sen telwana siňe sortýarlar maňa sen gatta gow nemetme gaýtýar. Öňüň saklamala diýip goýdular. Oğlum saklaýar diýmelikeni. O menem şeýdi bulançam. O näme niýerimde ýyrtyklar görýäňizmi ýa näme sebäpden ýaňylyny ko. Ay bilem bak näme sebäpden diýenler. Ýa-ni ýaman. Täjim sen başymda sen. Ay gaýyrlar ýüşdi taşma. Alraymyn. Ay şeýdi polisi oturdup barseller. Dalwaýdan ýyllar bilen. Ola porkan, ola klasam gatyrdy gaýyrlar. Eýlemi. Ýöde bir bernen meter. Eýlemi. Ay bolsa könen ýatladan bolsa. O könen näme ýatlady onaň bir gyýr aýtdy. Men klasymda soň bir köp downy wagtda berdi. Men diýe berdi diýende onuň diýe maýa sen gowurtyrdy aýdy bilmänler diýe. Menem aýtmaly ekenler wagtyna diýdim şeýdimde. Näme aýdan bolsa çykajakdyňmy? Ya kim bilir verseler çıkartıp da o adına atan kime verse sonra arasında. Kısmettir Bayram Halmurad'ın payısın sen. Mayavadır Bayram Halmurad'ın. Şeydi buluştu onu. Sabahı Hasan'la köçüsü Hasan'la nemilerle. Olurum. Kıyıp diye bizim klasımızda da yıkacağız. O varman barımız başka olur. Findikle ve bir buluşuyorlar onunla. Ay näme nikah gaýyp, ölüm gaýyp, nesibe gaýyp bolat. Bitmedi niwet bolany. Şodur sonýal diýdim menem. Ay o köçede berlen ok. Suratlaryň görýän akyny suratlaryň ejemjan dimdik baýdak ýaly ulun başlygy edekeniň. Aýyny aýtýarlar gawat diýen. Ay plan sen gowurtdyr. Näme aýta bilmän. Aýtmalykin menem şey. Yaman akylly ol, yaman akylly ol. Şeyde polisiýerler oňata. Bolýar. Şeyde oturup gaýtdyk görýäsmi? Soňky döwürler bilen ejemjan ýüregim ýukalyp we säherlerde da damamda bolup urýardy. Geçti bilmeli. Ýok, geçen ýatlap diýemok bir çarşykda diňle oturdyň abul. Säher nemelerim mara bir ýüregime ýetdi. Urda damamda bolup urdy. Oýlar mana olmalar mert bolurlar. Ýok, saklaýanna ýetip beýdi. Mert olmaly. Haýda bir geçen ýatlasa bolsaň da ýatlara da ken. Olay. Ýok, ýaşymyň ni bizim 50-10 da ýaş edýämi ýa bilemok. Ýa-sunuwat şeýlemi. Sunuwat adamlaryň ýüregi kolýar. Hormat bolsaňyz. Bora jemjanan sag oturuň wagtyň almaýan, tamam ýetdi ýandyň täzin täzin. Täşnawat. Sağ ol, oturuň bar.